Ak sen oglanyň kowalaý näme edip ýörsüň öňüňe seredeňok. Senden däl hemmesine bul oglan günäkär. Meň öňüme düş şol şol tigiriň bilen bile edeýin. Bagyşlaň men ýöne tigir sürülýän ýoldan gelýän. Siziň özüňiz düzgüni bozup meni kakdyňyz-a how. Eý, tigrim täze çalypdym da-row. Eý, ol welosipedde näme günä bar beýder ýaly. Menden daşrak dur Säkki, Mäkki. Meniň olar ýaly adym ýok Säkki, Mäkki diýip. Kim aýtdy saňa meň adym Säki, Mäkki diýip. Säki bol, Mäkki bol, Wiski bol, Piski bol maňa bildirenok. Gowusy sen öz ýeriňi bil, eşitdiň? Bolmasa-da men saňa öwretýän. Aý, men saňa bir zat aýdaýyn, jigim. Bar şu ýerden gumuňy çek, eşitdiň? Näme, näme? Men ony azajyk tanamaýan. Eý, gyzmaýda, Aýsa. Ine onda birinji priýom. Gördüňmi? Ýaňky zat aýakmy? Hawa, ýaňkylar bir aýak, indiki aýak. Indiki aýak birlikde. Bolýa. Yzka, yzka, yzka diýýän-ow. Yzka çekgäl-ä, al onda saňa. Goýberäý-dä indi meni. Seni berk edip daňaýynmy sen, a? Men-ä götüm gysdymaý. Gaýtjak. Bolýa, häzirjek bol. Может, men tok goýup gider saňa. Ýok, ýok, alada etme. Häzir men maşynyňy düzedip bereýin, onsoň arkaýyn gider. Oho! Boldy, diňe kraska urdursaň bolýar. A sen näme, kung-fu okadyňmy? Men barjak. Ýo, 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 men kung-fu okamok, men Mardan. Ýem, ýesuşda öwrenerin diýseň Mara bar. Mara?